Imanly mu'min musulman doganlar! Hajy dädeler! Ömürleri, fursetleri jowallykda, ýaşlykda gezýän imanly doganlar! Jähennemde kafirleň aýtjak zady şi. Hudaýa bizi çykar, biz indi gowy iş etjek diýjekler-de. Hudaý Taala-da, Hudaý Taala tarapdan-da aýdyljak, Hany siz näçe ýaşadyňyz, bu gat pygambarlar bardy we ahyrzaman pygambar-da bardy, näme onda haýyrlanmadyňyz? Pygambarymyz aleýhissalatu wessalamyň bir derman sözi bar. Jeddidu imanakum. Eý sahabalarym diýipdir. Käde-käde imanyňyzy täzeläp duruň diýipdir. Ohm sahabalar derrew sorapdyrlar, Ýa Resulallah, iman näjire täzelenmeli diýipdir. Geçen hepdede ahyrky gürrüňler şijire gürrüň bardy. Onda her zat könelýändir diýipdir. Her zada kir, tozan siňýändir diýipdir. Çüýrüýändir diýipdir. Imanyny täzelemeseň çüýrüýär diýipdir. Onda näjire täzeläýli imany diýipdir. Eksiru min kawli la ilaha illallah. Rawahul Imam Ahmed. Käde-käde aýdyň diýipdir. La ilaha illallah. Tesbih sanaňda manasyny pikir edip, howlukman aýtmaly. Men 70 müň lä ilaha illa aýtjak diýip, kow-ha-kow etmeli däl. Men Alladan başga ýykyljagym ýokdur diýdigi. Alladan başga ybadat etjegim ýokdur diýdigi. Hudaýdan başga asyl gowy görýänim ýokdur. Ýagny her zady we her kimi gowy görsem Hudaý üçin gowy görýän diýdigi. La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Iman täzelemek daşyny aýtmak. Iman täzeläp duruň diýipdir Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam. Eý jemaatlar! Hazreti Hatip bolan Hazreti Seýiduna Aliýunil Murtaza razyýallahu anh bir derman goşgy aýdypdyr. Muny ulamalar Hezreti Alyýa nisbet berýärler, şol aýdypdyr diýip. Aý bir mana bar şu goşgusynda. Ýöne goşgyny okap mana edip boljak bi gije, ýo bi gije däl, bi aý, bi ýyla boljak diýýämalla wagzy. Iza aşal feta sittina aman fenisful umri temhakuhul leýali. Bir adam 60 ýaşasa, 60 ýaşasa ömrüniň deň ýarsyna ýatyp geçirýär diýipdir. 30 ýyla beýlek gitdi diýipdir. Adamyň ömrüni taksimbendi edipdir. Tikiläp adamyň gözegine goýupdyr. Ynsanyň hemme ýaşyny gözüňe kökezýär. 60 ýaşasaň, 30 ýyla gije bilen geçýär, ona ýatdy diýipdir. Indi 30 ýyl galdy. Wa nisfun nisfi ýamdi leýse ýedri li gafletihi ýeminen an şimali. 15 ýaşa barýança-da oglanlyk bilen geçirýär diýipdir. Ýarsynyň ýarsy, altmyşyň ýarsynyň ýarsy. On bäş ýaşa barýança özi oglanlyk bilen geçirýär. Sag-sol tanyýança on bäşe barýar diýipdir. 45 ýyl gitdi altmyşdan. We sülsün nisfi amalun we hirsun we şuglun bil mekasib wal aýali. Ýarsynyň-da üçden biri. Ýarsynyň-da üçden biri, on ýyl bolýar-da, altmyşyň ýarsynyň üçden biri. On ýylda, aý oglum, aý gyzym, aý toý etjek, aý näme etjek, şeýdip geçirýär diýipdir. 55 ýyl boldy. We bakyl umri askamun we şeýbun we hemmun birtihalin we intikali. 55-den aňyrsynda aý kelläm, aý aýagym, aý howam ýok, aý ukym tutanak, aý bir ýerim agyrýa, aý agtygym näme boldy, munda şeýtdirip, aý ine öldi, aý ine öljek, aý ine gitdi, galan ömrüni şeýtip geçirýär diýipdir. 60 ýylyň netijesi şu diýipdir. Deň ýarsyna ýatyp geçirdi. On bäş ýaşaça oglanlyk boldy. On ýylda zindigiň gaýgysydy, birje bäş ýyl galdy, onda-da ölüm gaýgysynda diýipdir. Fehubbul mer'i tulel umri jehlun we kysmetuhu ala hazal misali. Hamany bir adam 90 ýaşasa, munda şeýtde mysal urar diýipdir. 45 ýylyna ýatyp geçirýär diý, muna beýlek geçir diýipdir. Galanyny ýaňky ýanak böl aga diýipdir. Fehubbul mer'i tulel umri jehlun we kysmetuhu ala hazal misali. We adam 60 ýaşandan 90 ýaşasa gowy boljakmyşdyk diýseň diýipdir, galanyny ýaňky mysal bilen gör aga diýipdir. Onuň netijesi näme şuň? Netijesi, meselen, altmyşyň 30 ýylyny ýatýar diýdik-de adam, näme ýatmaly dälmi? Ýat, Allaň zikri bilen uka git. Uka git, haýyr niýet bilen uka git. Ertir tursaň gowy işleri niýetiňe al-da ýat. Näme oglan uşak gaýgy etmeli dälmi? Gaýgy et, Allaň zikri bilen gaýgy et, halal ýerden gaýgy et. Näme adam merizlär-da, dogrudyr, merizliginde-de Allaň zikri bilen ýatar. Musafyratda-da Allaň zikri bilen gezer. Hudaýyň razyçylygy bilen ýaşar. Iman baýlygyndan çykmajak bolmaly-la. Iman nurundan özüni kenara çykarmajak bolmaly. Belagat wagty ýetip bardy dämi? Zindigisine ýortsun. Halal çöregine ýortsun. Bismillah tewekkeltu alallah Allaň zikri bilen gitsin. Dili ýüregi Allada bolsun. Tä ukusy-da ybadat bolup düşsün. Tä iýip-içýänligi ybadat bolup düşsün. Eý, musulmanlar! Eý, meň sözümi eşidýänler! Eý, jowan oglanlar! Şul aýdýan gürrüňim öwlüýä adamlar, Hudaýyň dostlarynyň etýän işi. Siz-de ediň şu işi. Zähmeti az, sogaby kän zatdyr-ha. Bu zamanda biliň guşap, gije-gündiz ybadat-a etip bolanak. Ynsanyň tebigaty agyr bolupdyr. Agallam uka gideňde Allahny zikret-de ýat, ybadat bolsun. Turduň ertir bilen sag-aman ördüň dämi? Ak niýet bilen tur. Bir adama zererim ýetirmerin, başarsam haýrym ýetirerin, Bismillah, jan Hudaý halal yrsgal diýdi ogra. Şo durşuň ybadat bolsun. Hazreti Zeýnül Abidin ertir bilen jemaaty bilen duranmyş, Imam Huseýinjanyň ogly bi. Pygamberimiziň içerisiniň gürrüňi, hojalaň gürrüňi. Türkmen hoja diýýär, seýit diýýäs, hoja diýýäs. Hezreti Alyň neslinden gaýtsa aýdylýar. Hazreti Zeýnül Abidin hojalaň o aňyrdäkilerden Hezreti Alyň agtygy. Ertir namazdan öňçäk ýa soňra jemaat bilen duranmyş, serçeler ses edip duranmyş, guşla, serçele. Oham, Eý jemaat bilýäňizmi şu serçele näme diýýär diýipdir. Jemaat ýok bilemizak diýipdir. Onda aýdypdyr, Men öz gulagym bilen dädemden eşitdim diýipdir, Ymam Huseýin jandan-da. Bize aýdardy diýipdir, dädemizden eşitdik diýip, Hezreti Alydan. Hezreti Aly-da aýdarmyşdyk, men Resulullahdan eşitdim diýip. Nämäni? Iza asbahat sebbahat rabbaha we sa'alathu azza we jel kuta ýewmiha. Şu daň atanda serçe we guşla çykýa. Subhanallah, Hudaýa meň garnym doýsun, şuwluk yrsgalym ber diýip, şony diläp çykýa. Şulaň sesleri şo diýip aýdypdyr. Men imanym maş kefe. Resulullahyň aýdan sözi. Ertir bilen jäkilläp çykanda Allaha tesbih aýdýar, Hudaýa men şu gün garnym doýsun, men şuwluk yrsgalym ber diýip diläp çykýar diýipdir. Musulman şu ýagdaýda bolmaly dälmi hom? Heýwana hakyly ýok. Heýwana ady üstünde heýwan. Insan musulman ertir turup meselen bagyşlaň iň haram näjere çykyp gitmeli bazara gaşyn. Musulmanyň iman tebigaty näjere kabul etmeli? Bolabilse başarsa dähretilje gezmeli. O-da bolmasa bedeni päk gezmeli bolar ahym. Allaň nurunyň eteginde ýaşar ýaly. Hudaýyň rahmatynyň eteginde ýaşar ýaly. Iman baýlygyny täzeläp durar ýaly. Istka taksilarda, salon intizarlarda muşderi gelýänçä, işi bar adamly gelip gitýänçä oturan ýerinde Allaha tesbih aýdar ýaly. Ýüregi bilen, dili bilen Kuran okysa gözleri bilen, barmaklary, elleri bilen, ozal-da bir aýdandyrys, bir gowy adam barmyşdyk, Kurany Kerim okýanda şeýle gujaklap, barmaklary bilen gözläp, ýeke-ýeke geçirýärmişdik. Goý, elim-de keýp etsin, goý, gözüm-de keýp etsin, goý, gujagym-da keýp etsin diýip gözleýänmiş-de. Näjüre musulman adam oňam bedeni napak bolup öýünden çykyp gitmäni, ýa gelin zenana ýa erk adam. Bir toýa gaşyn gitjek, ýa ýasa gaşyn gitjek, ýa märekä gitjek, üýşmeleklere gitjek. Egin başyna utugy urjak, atyr urjak, owadanlap gitjek, emma öz wujudy napak, bedeni napak, ini haram bolup gitjek. Näjüre agzynyň süýjüligini aýyp gitmeli şol. Musulman adam gowy bilýär-de bedeni napak bolup gitse agzynyň süýjüligi ýokdur. Agzy bilen Allany tesbih aýdyp bilenakda. Aýdyp başarýar ki, beden napak adamda bismillah diýeni bilen günäkär bolmaýar. Emma ol adam bilýär-de garaňkylykda barýar-da. Öz-özi Alladan haýa edýär-de musulman. Beden näpäk beýtdirip çykyp gitse. Bu guşuň gürrüňini gözle, serçäň gürrüňini gözle. Erte irden turdy Allaga tesbih aýdyp Alladan yrsgal dileýär diýýär. We inne hazihi tusabbihu rabbaha we tes'eluhu kuta ýewmiha ahrajahul hatib. We şu serçelerde Allaga tesbih aýdyp, we şu guşlarda Allaga tesbih aýdyp, şunluk meň garnym doýsun jan Hudaý diýip Alladan şony diläp bärler diýipdir. Magtymguly şan beter gowy aýdypdyr. Aýny şu pygambaryň sözünden çykarypdyr. Hudaý Taala Magtymguly şana jennet bersin. Müň edip owadan aýdyşyny gözläň. Ördek dili dogada, torgaý dili senada. Gazlar galgyp howada, gözi umman içinde. Ördek dili dogada, torgaý dili senada. Gazlar galgyp howada, gözi umman içinde. Tuty guşlar zarlaşyp, Hak emrini gözleşip, adam dilini sözleşip, gezer ynsan içinde. Keýik aýdar, aglar men, Haka sytkym baglar men, balalarymyň derdinden ýüregim gan içinde. Ýedi ýer bolmuş bina, Her zat okyr bir sena. Otlar hem diýer Rabbena, Nowruz baran içinde. Kyýamat gün alyňdan, Habar birler halyňdan, Gaýt ýaman päliňden, Gördüň Kuran içinde. Allah rahmet etsin Magtymguly işan. Eýni şu gün gaýdylyp duran gürrüňleri türkmen dilinde nazm edipdir-de. Kyýamat gün alyňdan, dogry maňlaýyňdan çykar eden işleň diýdigi-de. Kyýamat gün alyňdan, habar biriler halyňdan, gaýt ýaman päliňden, gördüň Kuran içinde. Guşlar, uçýanlar Allaha tesbih aýdýan bolsa, biz musulmanlara gelşiklidir. Niýetimiz päk, dilimiz päk, içimiz daşymyz päk. Hassa bu zamanyň adamlary her kim öýüne odallajak, daşyna odallajak. Gursagy niýeti-de arassa bolsun. Allah bilen öz arasy arassa bolsun. Eger şuny edasa, eý ýaş oglanlar, eý karger, karment, ussa, şägirt, ahunjan, mollajan, sofyjan, azançy we her işde her kim bolsun, eger şy ýaňky aýdylýany etse, ýatanda Allaň zikri bilen ýatsa, turanda Bismillah jan Hudaý diýse, bazara barýar Hudaýy zikre diýip barýar, Tamam ýagdaýy Allaň nurunyň eteginde bolsa, iki dünýesi abat bolar.